Pähim paýhas ummany magtumuly Praga ýylynda belen sepkitleri eýelemek paýtagtymyzdaky Derýaplasy hojalyk şeňmetiniň baş maksadydyr. Öňde oýlanmakda ýetmek üçin ähli mümkinçiligiň bardygyny häzirki iş tepkinleri aýdyň tasdiklaýar. Hojalyk şeňmetiniň ýyly derýä harit nişanly öndürýän ýyladyjy enjamlary geçen ýylda diňe bir ýurdumyzda däl, Sewitiň ýurtlarynda da geçkinli haride öwrüldi. Ýyladyjy enjamlary isleň barha artmagy aýratyn belärliklidir. Geçen ýyl önümiň 197 tonnasynyň eksport edilmegi ören gowandyrjydyr. Milli suw ýyladyjylar Özbegistany, Gazagstany, Täjikistany uradylýar. Dünýäniň öňde barjy enjamlaryny yerli hünärmenleriň dolandyrylmagyna taýýarlanýan ýyladyjylar ähli talaplara doly laýyk gelýär. Hemişe gözlegde öten üstünlüğü kanagatlandyrýan önümleri öndürmekde ýygyderli kämilleşmek Derýaplasy hojalyk şeňmetiniň üstünligini üçinedýär. Bu ýerde öýleri, binalary ýyladyjy enjamyň öndürilmegi täze gurdur. Ulanşdan galan alümin terişdeleri ýyladyjylar üçin esasy mabul hyzmat edýär. Olaryň ören köp böleginiň ýurdumyzda tapylýandygy önümiň önüne düşýän gymmatyny ardanladýar. Gaýtadan işlenmegi netijesinde alınýan alüminden taýýarlanýan ýyladyjlaryň eksport edilen ýurtlaryň hatarynda Azerbaýjan, Özbegistan, Gazagstany, Täjikistany, Kyrgyzstany görkezmek bolar. Bu önümlere Gruziýada uly isleg bildirilýär. Ýyladyjlary satyn almak boýunça Russiýalyk hyzmatdaşlar bilen gepleşleriň alınıp barylýandygy belärliklidir. Ýurdumyzda şeýle-de Orta Aziýa, Kavkaz hewitlerinde ilkinji milli kärhananyň önümleri ýokary hili ekologik taýdan araçsalygy bilen tapawutlanýar. Önümçilikde hyzmatdaşlygyň dürrügüre boýunça östürilmegi ýokary netijeler üçinedýär. Iqtisadyýatyň köp taraply östürilmegi hormatly prezidentimiziň ýokary netijeler gazanmak ugruna keskitlän esasy wezipeleriniň biridir. Bu wezipeleriň oňun çözülmegine Aşgabat şäherindäki Derýaplasy hojalyk şeňmeti uly goşant goşýar. Toplumlaryň işleri alyp barýan bu kärhananyň ýyly derýä harit nişanly öndürýän önümleri önümçilik düdümlerinde ilkinji orna elýär. Türkmen önümlerinde daşary ýurtdy sarp edilýän isleginiň ýygyderli artmagy ýöne ýerden däldir. Çünki biziň ýurdumyzda öndürilen önümler hiliniň ýokarylygy, ekologik taýdan araçsalygy, bahasynyň ardanlygy bilen tapawutlanýar. Kärhananyň daşary ýurt badarlarynda önamli orna elemegi milli ykdysadyýatymyzyň köp ugrul esaslarda ösdürilýändigini tasdiklaýar. Bu kärhananyň işi häzirki zaman şertlerinde diňe bir ýurdumyzda däl, Sewitden usgalykdyr. Gazanylýan ýokary netijeler esasında önümçiligi dolandyrmak, şol bir wagtda onuň gerimini giňeltmekligiň diversifikasiýa berk baglygyny oňat düşünýän Derýaplasy hünärmenleri ähli ugrlarda döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirýärler. Dünýäniň öňde barjy enjamlaryny ustatyk bilen erkedýän işgärler daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri öndürmekde ýokary netijeler gazanýarlar. Hojalyk şeňmetinde önümçiligiň häzirki zaman şertlerinde alınıp barylmagy telekeçilik ulgamynda öz bolşuly milli ýörelgäniň kemale gelendigini önamly tasdiklaýar.